146-njy jelese Terjime-i Kuranymyzdan we ikilenji jelese Sure-i Idessema Fatihatdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ine öwreşip gel, men ýüzüň gödä oturaryn diýdi. Başga pikirlerden boşaş bu wagt. Elhamdülillahi vel minne daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz. Her kim gelipdir, her kim her näme dünýede zähmet çekýär. Her kim hakykatda kimden çürin? Özünden çürin. Allah tebarek we taala şu dünýäni bir hormat edip ýaradypdyr. Ýagny hiç kimiň hiç kime minnet goýmaklyga aslan erzişi ýok. Nämeden çürin? Şon her kim näme etse özünden çürin etýär. Şeýle bir Allah taala şuny ýaradypdyr. Her kim özüne muhtaç ýagny. Her kim muhtaç, özi muhtaç ýagny. Bir-biriňe muhtaç edip goýupdyr Allah tebarek we taala. Başda patyşalar, görseň patyşalar muhtaç däl ýaly. Patyşalar-da muhtaç, kime? Raýata muhtaç. Raýat bolmasa näme patyşalyk durup biler? Raýat kime muhtaç? Patyşalara muhtaç. Çörekçilere çörek satýan men diýýär. Kime muhtaç? Çörek alýanlara muhtaç. Çörek alýanlar kime muhtaç? Çörekçilere muhtaç. Dükder hem muhtaç. Kime muhtaç? Merize muhtaç. Hemmesi jan sag bolsa, dükderler näme gün görerler aslynda? Asyl meriz tapylmasa bilýäňmi? Dükderler çyndan gaty muhtaç. Kime muhtaç? Merize muhtaç. Merize kime muhtaç? Olar dükdere muhtaç. Hemmesi merize äkiden dükder ýok. Enşe suratynda ene-ata oglan-uşaga muhtaç. Öýlenipdir ene-ata, oglan-uşak bolanok, nagadyr muhtaç. Oglan-uşak dünýä gelende nagadyr ene-ata muhtaç. Enşe suratynda ussat şägirde muhtaç. Şägirt bolmasa, sen ders berjek diýýäň-dä. Hiç kim gelenok, bir özüň sop-soň bolup bir mikrofon, bir ulakam bant, özüň näme sen, näme bilen? Ussat şägirde muhtaç, şägirt-de ussada muhtaç. Allah teberek we taala şu dünýäň düzgünini bir forma edip goýupdyr. Her kim ýagny özi muhtaç ýagny. Onsoň şu muhtaçlykda her kim her näme etýär özünden çyn etýär. Sadaka berýär özünden çyn. Sadaka alýan özünden çyn alýar. Ýagşylyk etýäň özünden çyn. Ýamanlyk etýäň o-da özünden çyn. In ahsantum Ahsantum li anfusikum we in asatum falaha diýýär Allah Tagala. In ahsantum ahsantum li anfusikum Eger gowulyk etseňiz, gowulyk etýäňiz kim üçin? Özüňiz üçin. We in asatum falaha Telekeçilik etseň, o-da özüňden üçin. Zahyran paranyň içini ýakdym diýýäň-ä, emma özüňe günä ýazylyp dur. Kim bilen tarap bolýarsyň? Allah Tagala bilen tarap bolýarsyň. Biriniň içini ýanyp, içiň ýanyp barşyna gaharyň gelip, Göwnüne degýärsiň, narahat etýärsiň, iliň arasynda gyzartýarsyň, heý, utandyrýarsyň, ýere sokdum ony diýýärsiň-a. Emma Pygamberimiz näme diýipdir? Bir imanly adamyň, mu'min adamyň ýüregine degmek, ýüregini döwmek nahak Käbäni ýykmadan beter diýipdir. Şu gadar. Kim, kime edip dur? Özüne edip dur ýagny. Onsoň şu taýdan bütin öz ämallarymyzda şuny biz gözüniň astyna almaly ki, biz çyndan her kim her näme etýär, öz ehtiýajy derekli etýär. Öz muhtaçlygy derekli etýär. Öz sogaby derekli etýär. Şeýdämi? Hiç kimiň hiç kime minneti bolmaly däl diýýär. Näme üçin men minnet goýjak? Özüňden çyn berip, özüň çyn berip durň-da. Sadaka berýäň özünden çürin. Ders berýäň özünden çürin. Kuran ders berýäň özünden çürin. Kuran ders alýaň özünden çürin. Metjit salýaň özünden çürin. Hüjre salýaň özünden çürin. Şeýdämi? Tebliğ etýäň özünden çürin. Her bir ýagdaý ki bolsa kimden çürin? Özünden çürin. Onsoň şu taýdan Çünki hakykat düzgün şo bolanlygy derekli biziň ulakan aladamyz näme bolmaly? Her bir işde Allatagalaň razylygyny kast etmeli. Sogap kast etmeli. Allah razy bolsa bolýar. Ýagşylyk etde, ýagşylyk görmeseň ýene-de aýby ýok. Kim üçin etdiň? Sen ondan üçin etmediň ahym ony. Ýagşylyk edip ýagşylyk görseň gowy zat. Ýagşylyk etdiň, ýamanlyk etdi. Etse etsin, bize näme? Biz ondan üçin edemizok ony. Kimden üçin etdik? We nahfidu. Ýa Allah biz sen üçin etdik diýýär. Şeýdemi? Onsoň şu taýdan inşallah taala şu duýgy, ýagny ýüregimizde otursa, adam zatdan bara minnet goýmaga bir aýryljak. Ikilenjiden-de, birini ýagşylyk edeňde saňa ýamanlyk etse-de gynny görjek ýa ýene. Şo näme diýip, awul ondan üçin etmäpdirsiň. Awul sen sen şuny şoňa etdiň, şaý eti ölsün diýen. Şaýda özümiz öldük şeýdämi? Oň şu taýdan inşallah taala bitin ämallarymyzda niýetimizi beter habardar bolmaklyk gerek. Her bir zatda gijejikden ulakandan Allah Taalanyň razylygyny kast etmeklik gerek. Gijejikden ulakandan. Hamma şol dogsaňa deň urýar, alýarsyň. Şo bir-de sen musulman dogan diý, gapydan gelip dur, jogap berjek. Niýetiň dogry, Allah razy bolsun diýdi hatda olar. SMS iberýärsiň, Allah Taala razy bolsun. Her bir gawulyk etýärsiň, hatda içerdäki oglan-uşaga tabşyrma zadyň birisi. Zenan adamyň hyýan hyzmatyny etýär, gelin manasyň gaýynataň hyzmatyny etýär, adamyň hyzmatyny etýär, şolarda ulakan tabşyrmaly zat näme? Gije-gündiz zähmetde-de. Daşary, içeri, ol bi nagada ýetişmän gezip ýörler. Zenan oglan uşaklar bilýäňmi? Onda şolara Allatagalaň razylygyny kast et diýmeli. Her bir iş edeňde Allah razy bolsun, sogap hanty bar ony bildirip, onda näme bolýar? Allatagala bilen seniň mamlaň bolýar. Ertir kyýamat güni Hudaý tarapyndan elan boljak her kim her işi her kimden çem eden bilen gitsin şondan sogabyny alsyn diýip. O gaýynatadan çem edipdir. O adamsyndan çem edipdir. Ol hemsaýyndan çem edipdir. O dostundan çem edipdir. Ol adamdan çem edipdir. Ol şöhretinden çem edipdir. Ýok. Olarda hiç wagtda sogap boljak däldir beýle. Her bir zatda Allah Taalanyň razylygyny kast etmek. Indi baraýyn dersimize. Geçen heftede şi Idessemâ unfataratyň fazylatynyň hakynda Hak Hezreti Muazyň gürrüňini aýtdym. Ony dost-oglanlaryň biri tagaza etdi, Hafyz sen şuny aýtsana şu taýda diýdi. Gürrüň näme boldy? Hezreti Muaz razyýallahu anhu ymam boldy bir ýerde. Ymam bolupda, özde ymam jemagatmyşdy, köp bir adam nefil namaz okaýar, sen näçe goşsaň goşamaly, bir para goş, iki para goş, bäş para goş. Allah Taala wagtyňa bereket berse, Kuranyň ýarysyny goş. Hiç muşkil ýok. Öz ygtyýaryň öz elinde. Nefil namazynda. Emma farz namazyňda millete ymam bolup durkaň milletiň halyny garamaly. Ertir namaz bilen öýle namaz sünnete mutabyk uzagrak okylýar. Ikindi bilen agşam gysgarak okylýar. Ýassy ortamaýanrak okylýar. Milletiň halyny garamaly. Hezreti Muaz razyýallahu anhu çyn yhlas bilen ymam bolupdyr, uzaklaşdyrypdyr bi. Uzaklaşdyrypdyr. Ondan soň uzaklaşdyranda näme boldy? Geçen hepde siz gürrüň geçdi-dä. Uzaklaşdyranda ýaňky duran adamlaň biri düýesini daňypdyr daşarda, düýesi aç bolmaly, namazy uzaklaşdyrypdyr, kenara sawlakanam özi Allahu ekber diýýärkanam, o ymam namazy tökezmek özi okaýan uçup gidipdir. Hawa. Hazreti Muaz razyýallahu anh şoňa näme diýipdir? Falany şeýtdi diýlende, munafyk şo diýipdir şo. Onda habar kime barýar? Resulullah aleýhissalama barýar. Ýa Resul şeýle şeýle, şu forum bolupdyr, şije bolupdyr. Hezreti Muaz namazy uzaklaşdyrypdyr. Oňa biri narahat bolup, namazyny pozup kenarda öz bar namaz jüdegäni okyp çykypdyr, bar düýesine otun beripdir. Pygamber sallallahu aleyhi Hezreti Muazy çagyrýar, ýa öz bir otuna ýanyna gelende, Ýa Muaz, efettanun ente ýa Muaz diýipdir şoňa. Eý Muaz, sen adamlary fitnä oklaýaň diýipdir. Näme? Sen adamlary fitnä oklaýaň. Näme diýip, Sebbih isme rabbikel a'lany okymadyň? Nä idessemâ unfetele okymadyň? Ýa falany okymadyň diýip diýýär. Şo da Pygamber şoňa näme diýip diýýär? Gaty gazaplady diýýär. Efettanun, sen adamlary fitnä oklaýaňmy? Fitne diýýärler näme sada? Adamlar dinden gaçmakdan sebäp bolýaň diýip diýýär. Fitne diýýärler şo. Kuranda gelýär, Wal fitnetu eşeddu minel katl gelýär Kuranda. Fitne adam öldürmeden beter diýýäni, ýene adamlary dinden öwürmek, adamlary şirke çagyrmak, adamlary kofra çagyrmak, adamlary dinden çykmaklyga çagyrmak şu adam öldürmeden beter. O näme diýip, biri birini öldürýär, olar tamam bolýar. Biri gatyl bolýar, biri maktul bolýar. Maktul imanly gitse jenneti, gatyl bolsa onuň toba etse inşallah, bu-da jenneti bolar inşallah taala. Emma ol adamyky adamlary dinden çykarmaklyga, kufruň, şirkiň, şerigatyň ters zadyna ýaramaklyga alada etýär, o külen nesl harap bolýar. Oglan-uşak, içer maşgala külen harap bolýar. Imandan çykýarlar, soňram külen şo ýurt bar, külen bidiniýe garşy gitýär. Dini terk etmeklige garşy gitýär. Ondan mysal Hezreti Pygamber näme diýýär? Fettanun sen fitnegermiň, sen adamlary dinden gaçmaklygyna sebäp bolýaň diýip aýtdygy. Onuň jogabyna bir tagaza üstada, geçen hepde biraz şonuň gürrüň etdim ki, Ahun aga diýýär, men-de bir mesjide barýan diýýär. O zaman şu ýaňky sünnetden sorap Türkmensaýada dört-bäş tane doga aýdylýar-da, şoň halal sünnetdiginden habary bar. Men diýýär, öz dogam özüm bilen çyk gaýt diýen diýýär. Ymam indi şu gün näçe gün men giňişlik etýär diýýär. Onuň näçe gün munda boldy, men diýýär, düýnüň gün diýýär, öwme aýlandym diýýär. Näme, sen nä turup gaýtýaň? Men Ahun aga diýdim diýýär, şuň hokmy näme diýdim diýýär. Siz iki sünnetden soňram Palança doga etýärsiňiz, şuň hokmy näme diýdim. Mustahap diýip diýýär. Hop mustahap bolsa men etsem sogap etmesem günäsi ýokda diýdim diýýär. Sen näme meň öňe öňe aýlanýaň diýdi. Öňe aýlanýaň diýdi. Sen mustahap diýýäň, mustahaplygyny gürrüň bar seniň. Sen mustahap diýýärsiň, hop mustahap bolsa sen näme meň öňüme aýlanýaň diýdim diýýär. Ine binamaz gelip ýör obada. Metjide gelmeýän gezipben ýal ýalak, binamaz gezipben ýal ýalak, metjidiň gapyny tanymaýan ýal ýalak. Sen şolaryň hiç haýsynyň gapysyndan baraňak, palança gel metjide diýip, hi? Emma men indi metjide gatnap gelip ýörün, seň şu öz mustahap diýen dogalaň. Şu mustahap diýeni etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Sen näme meň öňüme aýlanýaň diýdi. Şu-da bir fitne şi bilýäňmi? Şu adamlar dinden alyp galmaklyk. Ki sen marasyň eger aýtýaň mustahap-da bolsa, sen nädip millete baraň sen şuň hakynda ezýet bermeli. Oturan oturar, oturmadyk oturmaz-da mustahap diýenler şo bolýar bilýäňmi? Halynki belli däl kim ol. Geçen sene men aýtdym a, sen şo sünnetden soň edilýän dogany biziň namazymyzy okytmarsyň ýoluna salýanda. Şu gözläp dur, töketmedi muňa diýip. Sen jaýly okyjak-da soňra. Hatda sen şo juma-da gideňde, hama dört rekatyny ehtiýatly zor okymanda, dört rekat sünnetini okaýaň, iki rekat sünnetini okaýaňda, om o tada bir topar adam göň galyp dur, gaty belent güwlenme Kuran okyman durýar. Hop, aga, sen şu okymaklygyň, eger şu Kuran okymaklygyň mustahap-da bolsa, sen näme milletiň namazyny haraplaýarsyň? Görýäň dämi şuny? Görýäň dämi şuny? Bir topar millet jumgada öz sünnetini jaýly okajak bolup jaýly okyp durlar. Şo Kurany okamaklygyň hökmi näme? Wajypmy? Farzmy? Sünneti muakkidemi? Sünnetmi? Mustahapmy? Şu mustahaplygyň sabyt etse bar-a, hoşlugyndan bar-a, biz ahuly sellämiz zyňamaly göňe. Hop mustahap diýdi-ä sen indi. Hop millet tada farz namazyny, sünnet namazyny başlapdyr. Namaz başlansoň wajyp bolýar. Sen bir wajyp eda bolup duran zada muzahym bolýaň. Namazy henefi mezhepde şeý okyp durkaň bar-a, azajygyny öz gulagyňa eşitmeli. Onuň üçin belen gaýtman duran, men-ä küren jähr okyman durýan. Belen guzum bar, Kurany okyman durýan, men nä, gaty, ymam okaýan meni gaty gygyryp okaýan, nä, öz gulagyň eşitmeli-dä, eşidenok ýogsam. Fitnä oklamak dälmişi. Adamlar dinden diýanatdan zerre etmekligiň ýoly dälmiş şu. Mustahap bolsa mustahap ýerine goýmalyda. Näme manasy bar şony şu forum malahym bir wajyp ýalak edipde şu suratyny başdaky namaz okaýanlaň namazyna muzahym bolmaklyk bilýäňmi. Hop şu taýda şu bir okamly ýalňyşlyk ýagny. Fattanun ente ma iman ýa maad diýdi. Kän arada bir diýýär-de, o diýýär pygamber diýýär okyma diýmändir kim diýýär-de. Bilýäňmi? Pygamber sen şu okaýanymy gören bolsam hiç şo bilýäňmi? Sen göze şonda näme etýär sen pygamber? Sen pygamber sen eliň adyna pygamber ýa doga eden bolsaňmyşdyk, ozam pygamber sen inkar etmesemişdik bilýäňmi? Sen sünnetden soň dört-bäş tane doga eden bolsaňmyş pygamberiň ýanynda, ozam pygamber saňa zat diýmedik bolsamyşdyk. O-da pygamberiň ortasynda ýokmyşdyk kim o zatlar. Okyma diýmäpdir, sen pygamberiň ýanynda edip gören bolsaň, onda belli boljakda şoň nämäň nämeligi. Pygamber Hudaý öz sünnet diýip öwrededen zadynda şoň yz ýanynda haýsy bir adam entejik şony üýtgetse bara, derrew çykenem şony dogrularmyş eken. Haýsy bir zady pygamberimiz sünnet diýip, din diýip, şerigat diýip öwredipdir dämi? Şoň bir adam entejik şony üýtgedende derrew şoňa gaharlanýar. Ine Hezreti Muaza gaharlanypdyr-da. Farz namazda ymam bolanda ortamýana ymam jamaata bilen, ine jamaata bilen goşmaly diýipdir-de. Wada sofy sofy bolup, he? Ulakan sahabamyz Hudaýa bir ihanet bolarmy? Şu suraty öz şowgy bilen, öz zady bilen pygamberiň sünnet boýunça okymaly Kuranyny okymany ezafa okaýanda näme diýdi? Efettanun ente ýa Maaz diýdi. Pygamber goýan sünnetini üýtgetdi-de, artdyrdy ha özünden. Derrew çykan sen fitnegermi diýdi şoňa. Sen adamlary dinden öwürýäňmi diýýär. Şoňa meňzeş nagadar ha sünnetler bar. Resulullah aleyhisselam şony din diýip öwredipdir. Ony sahabalar şony entejik ýalňyşanda derrew çykan hem näme etýäň diýýär şoňa. Bir däne küçülik kitap bar, kiçijik kitap, şi erkek adamyň topugy görnüp gelmekiniň hakynda ýazypdyrlar, mahsus. Bu namana tekepburyň bolsa, bolmasa diýen bir gürrüň bar iliň arasynda, tekepburyň bolmasa aýby ýok diýen zamanda, bärde şeý diýenler bar. Ony şoň mukabylynda hadys bar şo kimiň mukabylynda. Oňa sen tekepburyň ýok bolsa näme pygamberiňe meňzeş bolýarsyň. Şondan göňde adam barmy, şondan göňde ulgy barmy, şondan göňde görelde barmy? Erkek adam gezip ýörkä topugyny körkezip gezmeli. Gyşyn tomsuň içinde jorap geýseň geý. Oň sahaba näme diýýär, men barýadym diýýär birlelik diýýär. Oň diýýär julbar oňa biziň hem julbar ki ýok ki kamis barda bir hormuşa lonk ýalak. Etegräk sallanygly düşsek, oň yzymdan biri göňe çek balaňy diýipdir-da. Ony gözläp barýarkam men gururym ýok diýdi diýýär, gözüni görsem pygamber misik diýýär. Men gururym ýok diýip gözleýän şu pygamber misik diýýär. Oň pygamber diýipdir, oňa men saňa urgy dämi diýipdir. Men saňa görelde dämi diýipdir. Şeýle gözledim diýýär, doň pygamberiň baldynyň ortasynda misik diýýär balak diýýär. Men saňa görelde dämi diýip diýýär. Men saňa urgy dämi diýip diýýär. Eger şu zatlar pygamberiň ýanynda eden bolsak, inkar ederdim, etmerdimmi? Ne, inkar ederdimmi? Hatmin inkar ederdi, şeý dälmi? Şo pygamber aleyhisselam şony bize sünnet edip öwredipdir, bilýäňmi? Wagty öz sünnetini entejik biri üýtgedende, başga bir zat bolanda şo derrew çykar, şoňa näme diýip inkar etýär. Munyňa dogry däl diýýär, muny beýtmeli däl diýýär. Eýni şu meň etişem ýaly ediň diýýär. Hamana bir gün Pygamber aleyhisselam gije gelip ýörkä, sahabalaryň arasyna aýlanyp ýörkä, Hezreti Omar Kuran okaýanda gatyrak okaýan-a, sesde bar hem bir dorege sesi barmyşdyk, beter bir haýbatlymyşdyk-da, gatydan okaýan. Onda Hezreti Omar Pygamber aleyhisselam näme beýle okaýan diýipdir. Onda ýa şeýtan aşyrýan diýipdi. Onda Hezreti Siddik razyýallahu anh Kuran okap oturan, ýuwaşjak. Onda sen näme ýuwaş okaýan diýipdir. Ony ýazsa şu okaýanym şu Allah Taala eşitdi da diýipdir. Pygamber sallam ýa Omar diýipdir. Sen biraz sesiň etek et, ýa Abu Bekr sen biraz sesiň galdyr diýipdir. Orta miýany öde pygamber öz tertibinde Kuran okymasy öýtýände näme etdi şony? Derrew çykan şony dogrulaýar şony. Sünnet tertip Pygamber Hudaýam öz sünnet diýip öwreden ýoly bar-da, şu sünnet diýip öwreden ýolunyň haýsy bir ýeri üýtgän ýerinde derrew çykan şoňa näme etýär? Inkar etýär ýeni munyň dogry däl, men şu forma öwretdim, şijire bolmaly diýip bar şoňa näme etýär? Dessur berdi diýýär bilýäňmi? Hatda bir sahaba Pygamber Hudaýam näme etýär? Salawat öwretdi. Şu salawaty Sünen Tirmizide gelibdi. Haman Allahümme salla Allahümme salla ala nebiyyil ummi diýýär-de. Ýa Rabbi Allah, Nebiýi ummi, şol sowatsyz pygamber diýilýär, şol sowatsyzlyk başga adamlara utanç bolsa biziň pygamberimiz olaňam bir dereje şe sowatlylygy bilen şeýle bir kitap getirdi ki, hemme kişiň kitabyny ýuwdy ýagny, hemme kitapdan düzgün boldy. Pygamber aleyhisselam bir däne sahaba salawat öwredýär, Allahümme aman salla alen nebi. Ýa Allah şu Nebiýil ummi, şol Nebiýi ummi salawat diýiber diýýär-de. Oňa sahaba pygamber salawat kökelende, sahaba şony tekrar etdi diýýär. Allahümme salli ala Resulil ummi diýip diýýär, Nebiýil ummiň indi. Resulyň derejesi goýaňda ahy indi. Nebiden, Nebi diýen bir pygamber iki kitaby ýok. Resul diýen bir pygamber iki kitaby bar. Jüdägeni şerigaty bar. Sahaba pygamber aleyhisselam, aleyhissalatu vesselam salawat öwretýär. Salawat öwredende sahaba şoň elfazyny, kelimelerini üýtgetdi diýýär. Kelemäni derejesini galdyrdy diýýär. Pes aýtmapdyr ki. Ala Resulihil ummi diýip diýýär, Nebiýil ummiňe. Pygamber aleyhisselam oňa näme diýip diýýär? Meň aýdanymy aýt diýip diýýär. Ýagny kepilini üýtgände-de şony dogrulapdyr. Şoňa meňzeş ençeme zatlar bar, Resulullah aleýhissalam öz sünnet tertibinde öwredilen zadyny sahabalar üýtgedende bar ahym, şoňa derrew çykan näme etdir bilýäňmi? Inkar etdir, sen beýtmekligiň dogry däl diýipdir şoňa. Ozam şu taýdan, eger şu wagt biziň öz aramyzda bedgatlar bar, şu bedgatlar, şerigat ugurda haýsy bir pygamberiň tertibine ters bir zat Eger ady edilip dur. Eger wallahy ýöne pygamber şonuň haýsy birini görse, derrew çykan şoňa efet, efettanun ente, sen milleti fitnä oklaýaň diýip şoňa bara hem gazaplajagyna hiç bir şek ýok, ýagny haýsy bir zatda bolasyn ýa. Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Onsoň şu taýdan biz öz ýaşaýşymyzda sünnetleri yzarlamaly, sünnetçi eýni bolşy ýaljak etmeli. Ne kemeltmäne hakyň bar, ne käneltmäne hakyň bar. Eýnen sünnet pygamber näme boldy? Sünneti Resul aýtsa her bir zatda eýnen şo bolmasa ne kemelmek hakyň bar, ne känetmek hakyň bar. Hiç haýsynda eda häkiň ýok. Haman şo namaza gerek galsa. Namaza gerek galsa barha men şoň kyssasyny aýtdym-a. Şu wagt Henefi mezhepde üç rekat namaz bolsun, dört rekat namaz bolsun, et, oturanda ettehiýaty okaýarkaň göňe turmaly näme etmeli? Göňe almaly, üç iki rekat salawat ibermeli. Salawatdan üçünji rekat we dördünji rekat diýip namazyň ahyry bolýar, şeýle. Şonda Ymam Azam rahmetullahi näme diýipdir, Haýsy bir adam Ettehiýatyny okymalyny okyp, ettehiýatyny okyp turmany, salawat iberse, ahyrda näme etmeli diýipdir? Sejde sehw etmeli diýipdir şoňa. Ozam şu sejde sehw etmeli bir jerime urdy-da oňa. Näme etdi? Terek hiç etmedi diýip pygambere salawat iberdi. Şeýle salawat iberipdir, indi muny täze jerime edip durlar. Täze salawat iberen adam sejde sehwini etmäni, namazyny tökepdir, beýlesini bakanda, Wiý, Menä sizi säw etmäpdim diýse, namaz ýamaşadan okyn bolar. Bu-da üstüne bir jelil bolar. Bir okynmadyň ol okan bir iş oň. Indi ikilenji sere okyn bolar. Gije Resulullah aleyhisselam dişinde bolýar. Ymam Azam rahmetullahi aleyh Pygamberimiziň dişinde bolýar. Pygamberimiz oňa diýipdir, Ýa Aba Hanife, sen näme diýip maňa ummatym salawat iberipdir, sen näme hakyna sen şony jerim etdiň diýipdir. Sen namaza öwrüläp okyn boldy. Sen sejde säw etmeli diýip aýtýarsyň. Näme beýtýäň diýip sen şoň Ymam Azam rahmetullahi näme diýipdir şoňa? Ýa Resulallah diýipdir. Sen sünnetiňe ters gitýär diýipdir ýa. Pygamber Muhammed şony ýyljardy diýýär ýa. Ýyl sen sünnetiňe ters gitýär diýýär-de. Şu namazy ki pygamber namaz edip öwretipdir-ä, şony äslen üýtgetmeklige ejazamyz ýok ýa. Äslen üýtgetmek ejazamyz ýok. Tamaşa nefil namaz näme? Nefil namaz ýeke rükde okymaly dälmi? Nefil namazy ýeke rükde okymaly. Sen şo nefil namazy milleti çagyryp duraň, üýşüp nefil namaz okajak, nefil namaz okajak, salat tesbih okajak. Şoňa men hem bärde bejeren namazyny okajak ol güjü dägäni. Ba namazy şerigatda nefil namazy jamaat okajak diýip millet çagyranda şerigat küllen dogry däl diýýär şoňa. Günäkärçilik diýýär. O näme diýip? Çünki Pygamber Hudaýam sünnetini kesip durun zaten. Pygamber Hudaýam sünneti nefil oky öz jamaat etmäpdir. Bir özi okypdyr da umumy suratynda. Adamlar nefil okajak diýip Pygamber çagyran zady ýok. Düşündirip bilýärmi? Onuň şu taýdan haýsy bir zat Pygamber Hudaýam öz tertibinde bir zat sabyt dämi? Ne şony kemeltmäne hakymyz bar, ne käneltmäne hakymyz. Biziň şöyle aramyzda şu açyk bedgatlar eger Pygamber Hudaýam görse bar ahim, her gaýsyna bar ahim gazaplap afettanun ente, afettanun ente sen fitnegermi, sen fitnegermi, adamlar fitnä oklaýaňmy, adamlar dinden öwürýäňmi diýip Pygamber Hudaýam gatydan gatydan şolara gazaplardy. Görýäňiz Hezreti Muazyň gaharlanşyny. Näme edipdir meger? Pygamberiň okymaly diýenden edafa okypdyr. Näme okypdyr indi? Kuran okypdyr. Kuran okaman günäsi barmy? Hawa, şu suratda günäsi bar şoň. Ki pygamberiň sünnetine tertip bar, sen uzak okyp adamlary näme etýärsiň? Namazdan gaçmakdan sebäp bolýar. Indi barýan dersimize Sure Infitar şu bilen soňky sureler da şu ýaňky otuzynjy para, 29, 28, 27 şular şu umumy sureler Mekgede nazyl bolupdyr. O Mekgedäki nazyl bolan suralaryň umumy suratynda dört zada kän teblig bolýar suralarda. Dört däne şularyň arasynda bir esasy muşkil barmyş. Kän kitabda namazdan gürrüň ýok. Hijapdan gürrüň ýok suralarda. Arazadan gürrüň ýok. Zekatdan bir tek-tük bir degimli geçip onda bu zatlardan gürrüň ýok. Beter nämeden gürrüň bar? Şu Mekgi surelerinde dört zatdan gürrüň bar. Awal başdan La ilahe illallahdan gürrüň bar. Allahdan başga ilah ýok. Allahdan başga laýyga ybadat ýok. Allahdan başga laýyga itaat ýok diýip. La ilahe illallah. Ikilenjiden Muhammed Resulullahdan gürrüň bar. Ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şola näme pygamber dä diýerler. Özünden özi men pygamber diýip aýtýar. Näme? Däli bir zat pygamber däli pygamber Hudaýyň resalatyny Allah tebaraka we taala sabit edýän nagada suralarda ki şoň çyn pygamberdigini. Üçünjiden näme muşkiller bar? Olar üçünjiden Kurany Kitabullah bilmelimiş size. Şu Kurany Allah'tan tarapyndan gelip dur. Şu in hada illa asatirul awwalin ötellen geçelen dessany diýip aýdarlar diýýär. Ötellen geçelen dessany diýip aýdarlar diýýär. Oň şu suralarda Mekki suralarda umumy suratynda çok Kuranyň Allah'ın tarapyndan gelenligine köpden köp delil getirýär Allah tebaraka we taala. Bu dördünjiden näme? Dördünji ulakan muşkiller näme? Şolaň kyýamat ýok diýip aýdarlar diýýär. Sap sada. Ölümden soňra direlmek şola ýok diýip aýdarlar. Şu türkmen illeri bäden o dünýä gidip gelen mam diýýärler. Şonda hä oňa gümem, gümem aýtýan ony. Şaýt gidip gelen mam. Beter düýpleşdirenak diýip gidip gelen mam ony inkar ki. Ýöne olar jort gelip o dünýe ýok, ölümden soňra direlmek ýok. Hiý boljak zatmyş diýip bar öz ýanlaryny özleri şony inkar ederler diýýär. Onuň şu suralarda Allah teberek we taala şu adamzada ýüzlenýär. Öz ýaradylmyşyndan hukuk etdirýär saňa. Ýerden çykýan ota depeden ýagýan ýagyna, ýaz, gyş, tomus, güýzüň şonuň bilen gelşine şunuň meňzeş mysallar urup, adamzady nämä çagyrýar Allah taala? Oýlanmaklyga çagyrýar. Oň dersimiz ştadan geçdi ki, Ýa eýýuhel ynsan, eý ynsan, eý kafir ynsan, bu-da kyýamatyň gürrüňi. Mä garrake bi rabbikel kerim, seni öz sylagly Rabbyňa näme seni aldady? Sen Hudaý ki seni ýaradypdyr, şoň mukabylynda sen näme diýip sen magrur bolýarsyň, şony kabul etmejek bolýarsyň. Ellezî halakake ol Allahy ki seni ýokdan bar etdi, fessewwâke seniň endamlyňy, el aýak göz gulak hemme zadyňy barabar etdi, feadeleke emele ýaňa suratyny tädillap barabar etdi, Fi eýyi suratin ma şa'a rakkebek, Halan suratynda meni seni ýaradan Allah Tagala, sen näme diýip şoňa magrur bolýarsyň? Kellä, Allah Tagala hergiz beýle däl diýýär. Beýle däl diýýär. Bel bular näme diýýär? Bel tukezzibune bid-din diýýär. Bular inkar etmeklige dursun diýýär. Bu zatlary kabul etmek dursun, birak kyýamaty inkar edegin diýýär. Allah sen magrur ýa-da bir Hudaýy kabul etýän diýýär. Ýöne diýýär, aý geçer diýýär. Beter gaty üns bermelidir diýýär. We bulan muşkiller näme? Onki olakan gürrüň bel tukezzibune bid-din bir-de kyýamaty inkar edýär diýýär. Olakan bir yngylaby mesele şi. Bir adam kyýamatyň haklygy ýüregine jaýlasa, şol adamyň hemme zady üýtgeýär. Bir adam kyýamata ynanmasa, o da onuň hemme zady üýtgeýär. Eý şo pul isany maýa barakda. Şu öwde barlygyna ynansa, oň kemerbent urşy, sürüşi, gäz berşi, şeýle dälmi? Hemme zat üýtgeýär. Eger oňa ynanmasa näme etýär? Oňa-da ynanmasa, sürüşi hemme zatdan näme etýär? Parh etýär. Kella bel tukezzibune biddin we inne aleýkum lahafizin. Allah Taala aýtýar, Bişek siz üçin bir nigahbarlary bar. Lahafizin, kiramen katibin, sylagly ýazgujy bar diýýär. Iki däne munker bar, bar munker diýen, kiramen kätibin bar-da, iki däne ýazgujy bar, sylag ýazgujy, sylagly ýazgujy. Perişdeler eke sylagly. Nähili sylagly diýipdir? Zahyr belli bolşy şeýle kokode, hem biri şo bir bir edip dur-da, nämesi ýazyp dursaň, ol beýtdi, muny edýär. Näme diýýär şoňa? Jasus diýýärler şeýle. Emma bular o jüre däl. Kiramen kätibin, bular sylagly ýazgujy. Bular jasusy däl, bular möle mämur, mäzur. Bular mämur, mäzur. Şo bir gürrüň berip durka, Hulasa bir Adyýamanyň biri zor ýazyp otursa näme diýerler, bular gidip güzaraş berjek o diýerler. Şeýle. Zor ýazyp otyr diýerler. Emma perişdeler näme bolar? Kiramen katibin, sylagly bular ýazyjy. Bu däl ki olar zelil bolsun, har bolsun. Ýok. Allah Tagalaň emrine şolar näme etýärler adamlar näme etse ýazýarlar diýýär. Ozam sag tarapda bir perişde, sol tarapda bir perişde. Fermanda haýsy diýýär? Kim bilýär? Sag tarapdaky diýýär. Sag tarapdaky sogaby ýazýar, sol tarapdaky günäni ýazýar diýýär. Ozam sol tarap bir adam günä edende şo ýazjak bolýar diýýär. Ony dur diýip aýtýar diýýär. Näme? Dur görýär, toba etýärmi, etmeýär. Sabyr etýär diýýär şo. Onuň toba etse ýazylmaýar diýýär Kurýan. Emma sogap näme? Sogap şe niýet etdiň ýazylýar diýýär. Hamana men falanyýa şeýtjek, falanyýa beýtjek diýýär. Şu sogap şu niýet eden ýerinde derrew şoňa sogap ýazylýar diýýär. Niýet eden ýerinde. O etseň näme? Yhlasyňa görä azyndan az biriňe on ýazylýar diýýär. Şu gadar Hudaý tebaraka we taala adamzady Ýagny sylag edipdir eý oglum. Kiraman katibin, beter sylagly ýazgujy bular. Şeýle sylagly, hormatly adamlary edep saklaýarlar, ehtiram saklaýarlar. Olar näme etýärler? Ýef'aluna ýa'maluna ma tef'alun. Adamzat näme etse diýýär, şony bilýärler şo. Näme etseň bilýär. Ýürekdäkini kim bilýär? Ýürekdäkini Allah Taala bilýär. Perişdeler ki perişde Aňrybaş sylagly ýazgujylar, nihaýat Hudaýtagalaň öz has mukarrep bendeleri adamzadyň ýüregindäkiden habary ýok ýaňy. Düşündirip aýdýarlar. Kimiň habary bar? Ýürekden habar bolmak fakat Allatagalanyň işi. Olar bula näme bolar? Bula ýa'lemune ma tef'alun. Fakat diýe etýän işiňi bilýärler. Hum etýän işiňi bilýän bolsa bar ahym şol adamzatdan haýa etýär diýe perişdeler. Adamzatdan utanýan wagtlary bar diýe perişdeleriň. Bu ikiden ýazguja bar, başga daş-töwerek perişdeler bar, adamdan utanýar. Haçan? Pygamber sallam aýdypdyr. Innallaha ýenhäkum anit-ta'arri diýipdir. Allah Tagala sizi gaýtargyl diýýär pygamberler, musulmanlary. Nämeden? Anit-ta'arri, ýalaňaç bolmaklykdan. Ýalaňaç, çuw ýalaňaç bolmaklykdan, ýa hamana şi, külden awrat ýerini kökezmeklikden Allah Tagala nehy edildi. Onda näme bolar? Festahýu minel melaike diýipdir. Onda siz haýa ediň diýýär Pygamberimiz, minel melaiketille, Allah Tagalaň perişdelerinden haýa ediň diýýär. Näme bolun? Ellezine ma'akum, o perişdeler ki siz bilen diýýär. El kiramel katibin, şu sylagly ýazgyjylar bar-a, şolar hemişe biz bilen, la ýufarikunakum illa inde ihde selasin. Size hemişe siz bilen bolýar diýipdir, meger üç ýerde sizden jyda bolýarlar diýipdir. Üç ýerde bizden aýrylyşýarlar. O gabatda bolanda näme? Muňa-da hop indi Ýazmaly-da ola. Ýazmaly bolanda-da Hudaý senden habar bar, Mufti Mämmet Şebi rahmetullahi aleýh şolaň ýüreklerine Hudaý seni elham etýär diýdi. Palan günä edip dur, ýaz. Palan sogap, ýa şu dessuryna görä, bilýäňmi? Perişde şo wagtda bizi görmeýär. Üç wagtda perişde bizden juda bolýarlar. Innallaha ýenhäkum anit-ta'addi Allah tebaraka we taala sizi ýalaňaç bolmaklykdan nähi edigili. Onam siz festahyu min melaikatillah siz onda perişdeleriň Allahyň perişdelerinden siz haýa ediň ellezine ma'akum ol perişdeler ki hemişe siz bilen el kiram el katibin şu ýazgyjy perişdeler bar ellezine la ýufarikunakum ol perişdeler ki sizden hiç ýerde jyda bolmaýarlar illa meger inde ihda selasin üç däne ýagdaý bar şonda şo perişde bizden aýrylýarlar birinem el gaýyp peşew etmäne gidende aýak gola gidende deşik gelende perişdeler galýar diýende o birine wel jenabe diýipdir Oglan uşak bilen söhbetdeş bolma bolanda, perişde külen çykyp gidýärler diýýär. Wel gosl, gosl etme bolanda diýýär. Şonda şol biziň külen aýyrýarlar diýýär. Fe iza igtesele ahadukum bil ara, onda her wagt Pygamberimiz diýipdir, siziň haýsy biriňiz bir çöllükde diýipdir, suwa düşse diýipdir, onda özüni örtsün diýipdir, bilýäňmi? Öz awratyny zadyny örtsün diýipdir. Onsoň şu taýdan bärki wagtlarda howada Aýak golda hop sen ýalaňaç bolma bolýarsyň, hammamda ýalaňaç bolma bolýarsyň, şerigat ol ýalaňaç bolma bolýar, bu şerigatdan öz ýaly beren zat günäkärçilik ýok. Ho günäkärçilik ýok. Emma bärki wagtda egin-başyny şaşyrjak bolýaňda, şonda şu perişdelerden haýa etmeklik gerek. Olar-da utanýarlar diýýär-de, bilýäňmi? Oňa maňa sen şol egin-baş şaşyrjak, tamam şony başarsaň, sen müftadyn peşewa däl. Başga muşkilde gürrüňlerde däl. Şu taýda perişde biz bilen bolýarlar, şolardan şony haýa edip-de, şony raýat etmeklik gerek. Hamana balaňy hamana öwez etjekmiň, şortuňy öwez etjekmiň, bir zat dolakanamjyk şo purdy öwez etmeli. Hatda söhbetdeş bolmaklykda-da bar ahym, şonda şerigat boýunça Pygamber aleyhisselam eşeňki ýalak şu ýalaňaç bolmaň diýipdir Pygamberimiz, eşeňki ýalak. Şu aýtmy üstüňe bar bir örtmeklik mustahap. Bir örtme näme günäkärçilik ýok. Ýöne şo da şeýtmeklik de şo näme adapdan ýani. Oňça da inşallah zatlary ne raýat etmeklik gerek ýani. Ýöne meni bir sorady da şol ýaňky. Issahra gitmekden hakynda bilýäňmi? Issahra gitýärsiň. O sen şo da bir topar erkek adam. Awraty görnüp dur. Mejbur bolmasaň şo zat barmaly däl. Mejburyýet näme? Aman ýa hol aby gelmada, gyzyň suwy girmeli diýe sen dükder. Baryp içinde ýüzüýmeli et diýe başga jaý ýok, çäräň ýok. Ony ýalykda çäre ýok, çäre barma bolýarsyň. Emma ýok, keýpine bir ýerlere ki şerigat ters. Çe zenan bolsun, çe erkek bolsun bilýäňmi? Şon ýalak ýerlere baryp-da bara suw içmek bilen günäkärçilik, göwrämizi gaty çekmeklik gerek ýa. Perişdeleriň şu sypatlary, Kiramen katibin, ýa'lemune ma tef'alun, innel ebrara lefi naim, we innel fujjara lefi jahim. Nihaýat näme bolsa. Hudaý Tagala aýtjagyny aýtdy, kyýamatyň boljaklygyny aýtdy. Her kim näme etse, alimet nefsum ma kaddemet we akharet diýdi. Her kim her näme etse, yzyndan her näme goýsa, näme amal edipdir, haýsy amalda kemçilik edipdir, ony Hudaý Tagala ertir ynsan her kim özi biljek diýip aýtdy. Şeýle dälmi? Soran adamzada ýüzlendi. Adamzada ýüzlendi. Sen nämäňe magrur bolýaň sen diýdi-de. Adamzat nagadar muhtaç bilýäňmi? Nagadar adam muhtaç. Şu çybyn görde şu çybynda gyşy-da bilenok, tomsy-da bilenok, girip ýe özi. We biz gyş bolsa gyzdyryp başlamaly içerini. Sowukda bolsa baba tomusyň gündeki sowydyp başymdagy. Hemme mahlukdan muhtajrak şo ynsan ýaly. Başga heýwanlar gözde hem bilasy eşegi gözde, goýny gözde, sygry gözde, iti gözde, her nämäň gözde. Sowuk diýenak, gyzgyn diýenak şol girip ýer özi. Emma şu hezreti ynsana barasyn nagadar zat ne gerek şoňa. Gyzgyn bolsa gyzgyn bolýar, sowuk bolsa sowuk diýýär, ýel etse ýel diýýär, ümür bolsa ümür bolýar diýýär, ýagyn ýagsa ýagyn ýagýar, tozan bolsa tozan diýýär. Gürrüň tökänok şoňa. Zol gürrüň kän ynsana. Başga heýwanlar beýle däl. Oşa ynsan şu muhtaçlygy bilen-de, ýene-de bolsa malahym başgaki mahluklardan beter näşükürräk bolup bolýar. Ozal ştada Suleýman bin Abdülmelek diýen biri, patyşalaň biri, Omewi patyşalaň biri Mekgä gaýdypdyr diýýär. Ýolda Mekgä gaýdanda Ebu Hazym rahmetullahi aleýh muhaddisleň birine sataşýar. Oňam dinden diýanetden gürrüň bolýar. Onda ertir kyýamat gün Allah Tagalaň ýanyna baranymyzda ýagdaý näce bolar diýipdir oňa. Onda ýagdaý belli diýipdi. Her kim Hudaýa görä bolsa, şeriagata görä bolsa, iman hemra bolup gitse, eýni bir adam sefere gider, on gün, on bäş gün, ýigrimi gün gidipdir. Oglan-uşak yzyna galdy, gözleşipler, dädem geljek, ha dädem geljek, nänem geljek, ha nänem geljek, öýi arassalaşdyryp, hemme zat temizläp, nahar-da bişirip goýup, ýadap gelen nagda sylag hormat edýärler. Bir adam eke iman hemra bolup, erkekden henizem şu dünýäni aşsa, o dünýede şonça öňünde sylag gözleşip dur diýipdir. Emma her bir haýsy bir adam imansyz gitse, din zyýany görä ýaşamadygy derekli, ol äýni bir gulam eke, öz başlygyndan gaçypdyr, şol gaçyp gelip ýa haçan gelse bolýar diýip ýa-da, ahyr tutup getirýärler, şo näme eder bolsa? Hereke baglarmy ýa baglamalymy? He? Şo sorasyn. Onda diýipdi, her kim Hudaýa görä bolsa, öwünde şunça sylag öwünde, her kim Hudaýa görä bolmasa, şo porum bela düşen öwünde diýipdi. Şeýlemi hawa, onda şeýle diýipdi. Onda diýipdi, eý kaşke diýipdi, ýagty Suleýman bin Abdülmelek, Allah Tagala men bilen näme etjegini bilsem dagy diýipdi. Ýagty, Allah Tagala men bilen näme etjegini bilsem dagy. O bir dost-oglan biri geň doga aýdypdyr, ýa ol Ýa Alla men jennetimi jähennemi maňa belli et diýýär maňa. Eý goý men ajap bir doga aýtdym men diýdi. Doga ýa Alla men bol şey diýip ýa sen diýip ýa men jennetimi ýa jähennemi men näme gördüm oňa diýdim men. Näme gördüň diýdim. Eý bir ýaşylyk zat gördüm diýdi. Dogry men näse onda goja oja doga aýtjak bolsaň gabat ýalbar onda diýdim. Men jennetimi ýa jähennemi ýa Alla maňa belli et diýýär. Ýanda dost oglanlaryň biri Garyndan ýolmalamyň birisi emel etdirdi. Onsoň bu birnäçe hunryzy edip bara gitdi-ow diýipdirler. Oň hulasam sag-aman öwrülipdir yzyna. Oň agam diýýär, men zor SMS bilen emel sorajak bolýan. Indi emel bolsa habarym bar-da. Oň näme inim diýemde, onda diýýär, men diýýär, bir aňryk geçdim men diýýär. Bir zatlar gördüm, men zor gygyrýan, eý men jennetimi ýa jähennemimi, şuny aýdyň diýip aýtýan diýýär. Men näme gördüm diýdim. Ullakan-ullakan baglar gördüm diýdi. Miwasy barmy ýa ýokmy diýdim. Miwasy ýok diýdi. O meniň şo amaldan habarym bardy. Ýene hudaşyr baglyga barypdyrsyň men diýdim diýýär. Hom yzyna urupdyrlar. Ol ýerde bir däne kitap bar, Mufti Taky Hafizahullah Wafati ba'dez merg diýen bir kitap bar. Nagt adamlar bar şu ölümden aňryn tejribe edip, aňyrsyny görüp yzyna öwrenler bar. Yzyna öwrenler bar. Şu taýda birimiz bar, şu Kümüşdepäň özünde-de bar ahym. Şu ahun agalaryň agalarynyň biri. Şoň özi hut şahsy maňa aýtdy. Bu bir hum nemesikde uran ýalak bolup, um aňryk diýe men diýe geçdim diýe-de, bir jan çekýän diýe, jan haýyş bir çy iberin diýip aýtýan diýe. Bir jan çekdim, ömrümde şöyle jan çekemak diýe. Onsoňam iberip dur eki yzyna. Onsoň soran wagty wagty şu metjidi gör diýýär, men hiç metjide bararmyka diýip. Hele soran o metjit nesip etdi kim bilýär. Şo form ýagdaý aňyrsyny adam görse bar adam narjur ýene peşiman boljak ýene. Şonda bi Ebu Hazymdan soraýada. Eý kaşki bilsem Allah bilen men men näme etjegini. Ebu Hazym rahmetullahi muhaddis aňsatjak diýipdir. Öz amalyň Kurana tabşyrypdyr. Kuran saňa diýip jogap beripdir. Nirde baryň jogaby diýipdir. Jogap nädekem diýipdir. Innel ebrare lefi naim çyndan çyn hudaýlykly adamlar nygmatda jennetde boljaklar. We innel fujjara lefi jahim bişek fajyrlar. Kafirler diýmedi, fujjar diýipdir Hudaý. Kafirler jähennemde bolýar. Fujjar diýenler kim bilýäňmi? Fujjar weli bir bolýar fasyk diýilýär şerigatda. Bir bolýar fajyr diýilýär. Fasyk diýenler kim? Marul Kuranda getirdi Muhti Şemî rahmetullahi aleyh ýa owalky jildinde ýa ikilenji jildinde. Günah sagyra atdy bolan adama fasyk diýýär şerigat. Günah sagyraň biri näme? Namährem gözlemeklik. Şeýle gözleýäň, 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 soň fasyk diýýär şerigat. Şeýle Allaň aýdanyn çykgyr diýip aýtdygy. Onda oglinça boldy diýerler namährem diýenler bilýäňmi? Iliň arasynda gözläp durmaýar kim ony. Oglinça gözüňe töňşe gözläp adat bolupdyr. Şerigat şoňa fasyk diýýär, Allaň aýdanyny çykyr diýip aýtdygy. Fajyr diýen kim? Äşgär günä etýär diýýär. Aşgär günäler bar bilýäňmi? Oňça aşgär günäni beter kän biziň aramyzda. Şolary hetmin öz ýerine oturmak diýýär. We innel fujjara lefi jahim diýýär-ä. Şu aşgär günä etmek näme? Ýagny sen şol özüňe bassa görde, şu wagt şu meň öýüm siz myhman bolup gelýärsiňiz. Omar, biriňiz diwar gazyp otursaňyz, biriň maňa aýnany döwüp görseňiz, biriniň kömezini maňa goparyp görseňiz, öwle men hiç haçan getirmeýän gardaş. Açyk gürrüň. Men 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 O-da terjime ýykyp goýberdi. O ýene bir zat goýberdi. Sen öz öýüňde biri seň tersiňe edende bar hem gelmäňe çen diýip sögýärsiň. O Hudaý Hudaý taň mulky daşy. Şu Hudaý taň mulkyny iýerin şo berýär, içerin şo berýär, geýerin şo berýär. Hemme nygmat şondan aga. Ýene-de şoň tersine gezmeli, beter nadurdy adam ýene. Bir näme magrur edigli, inäle kem. Şo başdaky aýat, Bi Rabbikel Kerim, beter sylagly, beter hormatly, bizi tutanak zat diýene, şo bizi magrur edigli-la. Ýogsam bar ahy, namährem gözlände gözüň gyýtar bolýan bolsa. Allaňda bar ahy, diliň peltek bolýan bolsa. Haram ýerde-de böwrüň agyrýan bolsa. Kim gymyldap biler, heý? Gymyldatjak ahy, Hudaý eger tutumly tutdy ýene şo, Hudaý seniň kerimligi, Biz näme diýeli? Bizi magrur edildi. Onuň üçin zaten we innel fujjara lefi jahim diýip diýýär. Fajyrlar, olar iki äşgär günäkärçilik etýärler. Musulman çykdy şolar fajyr diýilýär, olar jähenneme diýip Hudaý saklasyn. Onuň üçin zaten günähleri ýaşaýyşdan çykarmaklyk gerek bilýäňmi? Şu bir musulman dogan men gürleşip oturdym. Sorag edipdir, otam profaýlynda, ýani barahym şerigatyň tersinde gyjak bar. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin, men aýyr dost diýdim. Haýyş etdim, iltimas etdim. Bu musulmanyň şäni däl diýdi. Ony ahun aga diýdi, meň işim şu diýdi. Men näme edeýin diýdi. Meň işim şu diýdi. Sen diýdim, Hudaýdan towfyk dile diýdim, ýa Allah, maňa asan et diýdim, Hudaýdan dilemeli. Başarsaň şo çüwünden aýyr. Ýusup aleyhisselam ne yaparym? Allah diýip ýapyl gapa ýörsen açyldy dämi? Şeýle dämi? Ashab-y Kehf jawanany Ashab-y Kehf ne yaparym Allah diýip gaçanda Hudaý sana ýol açdy dämi? Çyn Hudaý diýip gaçsaň Hudaý saňa ýol açar. Ýa o bolmasa diýdim, henize çür içinde dur, Alladan towfyk dile. Ýa Allah, maňa towfyk ber, men şulardan aýraýyn. Hudaý towfyk berse, hiç zat däl, şeýle dälmi? Men bir dost oglan biri bardy, bu bankda işleýärdi. Bankda işlemek kämil gelşikli zat däl. Bankda işleýärdi, bilýäňmi? Oňa maňa zeň urdy, şeýle şeýle, aý, men diýdim, owadan işe girmäpdim, gurbanym bolaýyn diýdim. Näme diýdi, näme diýdi, sen doga et diýdim. Soňra bir öýüme geldi, güleme. A odam bolupdyr. Näme boldy diýdim, mälleme guran boldum diýýär. Bankdan sen näçe mälleme guran bolduň sen diýdim. Aý onuň dessany bar diýýär. Hudaý senden sen dileseň, Allahdan ýalbarsaň maňa sen gümän etmeýän ýerinden ryzk berjek şo bilýäňmi? Dogrujak diýip bize beren wädesi-de, o wädesinden hylap etmeýär. Onsoň şonda Süleýman bin Abdülmelek diýipdi, Sen näme gawra jenneti, teleke-de jähennem ýanynda han Allaň rahmaty onda diýipdir. Indi sen Hudaý sen mähriban diýip aýtýarsyňyz. Ýüz rahmaty bolsa 90 noktasyny kyýamata goýup diýip aýtýarsyňyz. Pygamber hadysda onda on ýerde diýip diýýär. Onda sure Arafdan aýat okyp diýýär. Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Bişek Allah Taganyň rahmaty karibun minel muhsinin. Gowy erkek zenanlara ýakyn diýip diýýär. Fujjarlara, fajyrlara äşgär günäkärçilik etmeýän Hudaýyň rahmaty ýakyn bolmaýar ýani bilýäňmi? Onuň şu taýy şu zatlary gaty terk etmeklik gerek. Innel ebrara lefî naim bişek nikukarlar gowy erkek zenanlar inälekem ölenden soňra nahaýatda lefî naim jennetde boljaklar we innel fujjara lefî jahim bişek teneke adamlar hem imansyz geçenler olar jähennemi boljaklar näme boljak bolsam ýaslawneha ýewmeddin şonda Şol kyýamat güni şo oda girjekler diýýär. Wagt girip bataňa, Ýaslawneha ýewmeddin, we ma hum anha bigaibin, hemişeki boljak, gaçyp çykyp gaýdyp boljak däl diýip aýtdy. We ma hum anha bigaibin. Näçe taý boldy görmekde ony? Bilmeden-de boldumy? Bir medende boldy. Şu arada başga-da ol üç-dört aýatyň yzynda bir aýdylmaly gürrüňler bar şaşyň tefsirinde. Inşallah Allah nesip etse inşallah indiki jelsä goýaýyn. Resulullah aleyhisselam öz ýaranlaryny gaty gorkuzypdyr ha. Eý, goýuň gorkuşyny. Ýa Fatimetu binti Muhammed, eý Fatime, Muhammediň gyzy, ankili nefsiki, özüň nejat ber diýýär. Men senden Hudaýdan hiç zat daşary men diýipdir ha, bolýarmy muny? Dädeň hoja, kakaň hoja, dädeň ahundyr, ýene bir zatdyr, o gürrüňleri goý kenara. Pygamber öz gyzyna syrahadan şeý diýýär, Ýa Fätimetu binti Muhammet, külden bir däne aýat inýär, we endire aşiretekel akrabin diýýär, şu öz ýakyn gardaşlaryňy diýýär, gorkuz diýen, sen hemme dogan-gardaşlaryňy çagyrdy diýýär. Hellerde eşek saldy diýýär, erkekler daşarda diýýär. Ýykan-ýykan atyp çagyrýar. Şu forum şeýle şeýle. Inşallah indi Allah nesip etse indiki sesde. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.